Ine şular ýaly kommentariýa bir däl, iki däl-de, gaty kän. Şonuň üçin seň üçin hem şular ýaly kommentariýa ýazýanlar üçin şu gün aýdyp berýän. Žiwoý sazsyz hany meňzeýämi meňzänokmy ýagdyryň kommentariýa hemmäňiziň pikiriňize garaşýan. Wideonam repost edip ýaryp goýberiň. Daway. Men oň adyna ýürek diýdim. Iki dünýäme gerek diýdim. Seň söýgüňde däliräp, däliräp seni söýdüm. Aram low low, sen şäher mindim how, sataşdym gara gol, low, tow. Hiç gitmeli saga sola, aýralyk derdinden ýa Rabbim bendäňi gora. Sen bedeniň her bir öýjüginde ýaşatjak hem ölçegim. Sen meňki bolsaň bu arzuwlamyň hasyly, Bilýäň-ä aljagym, ölýänçäm söýjegim. Arzuwym geýdirmek saňa toý lybasyny. Aýdaýodyň ýanymda däl-ow bratik, Hudaý bar hiç kim ýok-ow. Öz sesim özüm aýtdym. Ynanýaňmy dos? 2500 sany kommentariýa bar da on. 500 sany şun ýaly kommentariýa da. Aýdaýodyň gapdalyňda otyr seň. Aýdaýodyň aýdyp durka agzyňy gymyldadyp adam oýnajak bolma. Ine hiç kim ýok, ine öz sesim. Çalaja hiňlenip berjegine meňzedip ýagdyrýan kommentariýa geçen gezek ýaly 10 müň laýkdan geçýär indiki gezek hasam beter haýran goýýan. Çalaja hiňlenip berýän seret. Her gelen myş-myşlar ýüregime kän düşdi. Diýdiler düýn agşam maşyndan ýekäň düşdi. Mundan öňem kän düşdi. Namysdan aglaýanyndan maňa kyn düşdi. Indiki gezek hasam beter haýran goýýan wideony ýaryp goýberiň. Udaçi. Aç garnym ajykýan diýdim ajykdym Belany iý diýdi eşigim ýok Könelde ýyrtdym-da ýalňyşdym Belany geý diýdi kaka eje diýmeli diýeniň sökýä maňa diýdim Beýtmez diýdi eýtmez diýdi beýtmez diýdi diýdirdi onam okatýan öýe şeýtan girdi Indi oglum diýme 33 ýaşymda o söze her gün garaşdym gözlerim ýaşda Ýaşadyň özüň üçin çagajygyňdan daşda Derdimi duýan ýok Alladan başga Kemsinmezdim deň duşumyň ýanynda Eger ejem köçede goýmadyk bolsady Kakam bar diýsem olam öweý heleýi diňledi-de daže heleýçe-de bolmady. Karoçi gerek däl eje diýip aýdym goýduk dogry. Soraýan köp gyzyklanýan köp begenýän şu wagtam sorap otyrlar nesip bolsa çykaran. Umuman bara ýöne beýle diýmek bilen eje diýen mukaddeslige dil ýetirmek däl prosta bu durmuşda hakyky bolan zat esasynda ýazylan aýdym. Gör, öwren diýýän, gör diýýän, daş-töweregiňde nähili durmuşlar bar. Может, ejeňden, kakaňdan kine saklaýansyň, ol sähel zat üçin gaty görýänsiň. Diňle hakyky bolan zat esasynda ýazylan aýdym. Nä, belki şükür edersiň, может, pikirlenersiň. Häzirem ýene iki bent bilen ýüregiňe girip giden şul aýdym bilen diýip umyt edýän. Galyndan näme aýdym çykaransoň nesip bolsa hemmejaňyza ýetirerin. Janyňyz sag bolsun. Uddaçi. Hemme ejelerimiziňem jany sag bolsun. Haýwanam ýeke goýmaz öz balajyny çagajykka meje Näme üçin taşladyň-aý, nädip çalyşdyň meni bir erkege aý Heý eje çagasyn dözermi her kime aý Eje diýip mähriňe mätäçkäm taşlap bilýäň nädip öwrülip tersiňe Gözlerim ýolda galdy ýetim durmuşda Kakam öweý heleý tapdy ýaşatdy gyşda Durmuşym kynçylyk däl kynçylykdanam beter Hudaý wapşe başga.